Üçüncü bab. Oğlum, unutma öwredönlerimi. Buyruklarımı kalbinde sakla. Çünkü olar ömrün yıllarını doldur. Avadanlığını köpöldür. Vepaly söýgüňi terk etme. Bağla olar boynuna. Yüreğin katına yazıp koy. Şonna sen Hudaýyň hem adamların nazarına merhemet ve awray taparsın. Öz düşünjäňe dayanma. Bütün yüreğin bilen Rebbe bir bağla. Bar işlerinde onu tana. Ol senin yollarını doğrular. Özüňi akıllı sayma. Repden kork, yamandan çekil. Şonna senin canına sagdynlyk, bedenine şifa verler. Rebbi bütün baýlygyň hem ilkinji hasylyň bilen hormatly. Şonna senin ammaryň dolup daşar. Çelekleriň täze şerapdan joşar. Rebbin terbiýetini terk etme oğlum. Onun käýincini gysynma. Çünkü atanyň ey görýän oğluna temmi berşýäli, Reb hem söýenini terbiýelýändir. Danalyk tapan, düşünje gazanan adam bagatlydyr. Çünkü onun girdejeti kümüşden, peýdasy altından artykdyr. Danalyk jowherden gymmat. Hiç bir ardaly zat oňa taý gelmez. Uzak ömür onun sağ elinde. Baýlyk hem şöhrat sol elinde. Onun yollary ýakymly yollar. Barça ýodalary hem salamatlyktır. Yapşanlar üçin ol durmuş daragtydyr. Onu gaýym tutanlar bagatlydyr. Reb danalyk bilen jahany bina etdi. Düşünje bilen gökleri yerleştirdi. Onun biliminden çoňluklar böwsülli. Bulutlar çygyny pürkdi. Oğlum, danalygy, akyllygy gorap sakla. Gözüňden salma. Şeýletseň, olar janyňa ýaşaýyş, boýnuňa bedeg bolar. Onsoň aman eten gedersiň, büdüremersiň. Otursaň arkaýyn bolarsyň, yatsaň süýji uka gidersiň. Duýdansyz gelýän howpdan, yaramazlaryň başyna iýnen wyrançylykdan gorkma. Çünkü Reb senin ähtiwaryň bolar. Ayagyňy dudaga düşemekden saklar. Elinden gelýäke, mätäşlerden ýardamyňy ayama. Elinde barka, yakynyňa git, soň gel, ertir bererin, diýme. Sana ananyp, arkaýyn ýaşaýan yakynyňa garşy yaman niyet etme. Yamanlyk etmedik adam bilen nähak jedelleşme. Zalyma gözüň gitmesin, onun yollaryny saylama. Reb azgın adamlary ýigrenýär. Ol dogruçullara ýakyn bolýar. Reb yaramazlaryň öýüni näletleýär. Dogruçullaryň ýurduny bolsa ýalkaýar. Reb ýaňsylaýjylary ýaňsylaýandyr. Kiçigöwnli adamlara rekim edýändir. Akyllylar şöhrata eýe bolarlar. Akmaklar bolsa uýoda galarlar.